Eli yaraglı bir hüjümçi täzil giyjesi İstanbul'un giyjeki klublarynyň birine girip avtomady bilen köpçüligiň üstüne odaşdy we 39 adamy öldürdi. Guman edilen Özbekistanly hüjümçi Abdulkadir Masaripow 16-njy ýanwarda tutsak edildi. Wakadan bir gün soňra İslam döwleti ekstremist topary hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne alyp Türkiýanyň Siriýadaky harby çärelerinden ar alandygyny aýtdy. Birleşen Ştatlaryň 45-nji prezidenti Donald Trump kasam edip wezipä girişdi. Trump'yň wezipä girişmek dabarasynda onuň bilen bilelikde aýaly Melania we beýleki maşgala agdalary gatnaşdy. Ol Washingtondaky Kapitol köşküniň öňünde prezidentlik kasamyny içdi. Bu ağırlykda polisiýa gullukları Trump'a garşy köçä çykan protestçiler bilen çaknyşdy we ýygnanan adamlary göz ýaşyrdyjy gaz bilen dargatdy. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump radikal islamçy terrorçylaryň ýurda girmeklerine kynçylyk dörödür diýip häsiýetlendiren buyrugyna gol çekdi. Bu çäklendirmeler halkynyň aglawy bölegi musulmanlardan düzülen 7 ýurduň, ýagny Iranyň, Iragyň, Libiýanyň, Somaliýanyň, Sudanyň we Yemeniň ilatyna öz täsirini ýetirdi. Buyrugyň netijesinde immigrantlar we bosunlar uçurlara göý berilmedi we olar aeroportlarda kösünçliklere sezebar boldular. 100 miňlerçe Ruminiýaly paýtaxt Budapestde we ýurduň beýlik şäherlerinde hökümetiň çykaran korrupsiýa bilen bagly çäreleri jinaýat däl diýip hasaplayan kararyny protest bildirmek üçin demonstrasiýalary guradylar. Şondan soňra hökümet bu karary ýatyrdy. Ýöne demonstrasiýalara gatnaşyjylar hökümetiň ynamdan gaçandygyny aýdyp, onuň wezipeten çekilmegini talap etdiler we protest çärelerini dowam etdirdiler. Agdalyan demonstrasiýalar 1989-njy ýylda kommunizmiň dargamagyndan soňra Ruminiýada geçirilen iň uly gowrumly protest çäresi boldy. Demirazy Koreýanyň döwlet telewizionyasynda alyp barajynyň orta we uzak ağırlygy niýetlenen ýadyr ukyply ballistik raketalar üstünlükli göý berildi diýip çykyş edýän videosy efiri berildi. Şeýle raketanyň göý berilmegi Demirazy Koreýanyň ýarag programmasyny östürýändigini we onuň BMG-niň kabul eden sözlerini eýermeýändigini alamatlandyrýar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump raketanyň atylmagynyň ertesi güni 13 fevralda çykyş edip özüniň Demirazy Koreýa üren berk çemelesjekdigini aýtdy.